Sen gowsa gitdi, iýmäge bir zatlar taýynla. Ygtyýar edin, siziň gal hedretiniz. Bu sana gatagır degi. Şeýlemi? Bilýän. Ýöne taň edip biljek kömegim ýokda. Hawa. Mana bir hepde de gutarıp bilmen. Wah, men keptirjiklem. Siz maňa kömege geldiňizmi? Ine, onna merjimeklerini aýry, Mekke jegönnem aýry saýlamaly. Siz bolmasaňyz men muňa hetde gelmezdim. Köp sag bolun. Kaka men ömrümdäki ilkinji köşk şagalagyna edil atly esker ýal bolup barjakdygy marada degşerdi. Ejem bolsa maňa şapak ýaly gyzaryp duran gülgüne renkli köýnegi tekip bermek wada beripdi. Ahir soňunda da men nedine ýüraş galdy. Ay bolýada, geçen geçdi bileli. Ýöne men 3 san jadyly hojagadym mara. Hat dogry 2 sansy. Razarka, henem şeýle pikir edýärmi? Yuraş, sen bu yere nereden düşdün? Kim seni yerledi? Şorner tokoynyň eýesi hanym öz gyzlyry bilen Kartigayli baronessa Agtygy Slavena bilen hanym Ejen Loras gyzlary bilen Biskavaly hanym gyzy Krasova bilen taýak ýuwdan ýaly bolup durmada biraz ýylgyran bolaýda. Adajygam boldy. Sen pikiriňçe zorlan öýrjek bolsalar bularyň haýsy bir begene öýdýän. Kaka diňlesene. Gel bu meseleni bir ýyl ýyda çekerle. Sen muny eşitdiňmi? Bu da men geljekki mirasy şörüm bolmaly. Jedel etmäge başga amatly wagt tapan nersiňiz? Men öýrjek bolanlaryny beýlik kezelgetdim mikän? Kaka, sena ýejem öýlenipsiň. Maňa bolsa düýbünden ýat gyzlary hödürleýän.